Aşgabatyň keşfini emele getirýän ajaýyp binalaryň şekil nuskalaryna bu ýerde möhüm orun berilipdir. Ýurdumyň döwlet ber kararlygyny, hemişelik bitaraplygyny, dost soňanyny we awadançylygyny alamatlandyrýan binalar şolaryň içinde aýratyn tapatlanýar. Notalşaly halkara sergide hödürlenýän taslamalaryň aglabas boýunça bugun şäherimizi bezeýän ajaýyp binalaryň en şemetgurly. Täze önemçilik, medeni durmuş, alym bilim, saglyk we sport isgalary, döwrebap ýaşaý jaýlary, diňe bir ak şäherimiziň görküni görüp goşmak bilen şäklenmän, eýsem ilatymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň oňlanmagyna, halkymyza edilýän durmuş hyzmatlarynyň ýokary hili bolmagyna da möhüm orna eýe bolýar. Ýurdumyň paýtagty diýilende kesşi ýyl saýyn gözelleşýän, batyl depginde ösýän şäher göz öňüne gelýär. Munyň özi bu ýerde gurulşyk işleriniň ýylyň ähli döwrüne anyp barlýanyny bilen aýrylmaz baglanyşyklар. Sergide ýurdumyň gurulşyk we senat toplamynyň ministrlikleriniň we pudoklaryň dolanyş edaralarynyň sergi diýwarlyklaryna möhüm orunda ýeşiller. Olarda gahrman arkadamyň we arkadaly gahrman serdanymyň toplamy ysyrmak boýunça döredip berýän döwrebap şertleri netijesinde ýurdumyň gurulşyk elektroenergetika, gurulşyk serişleriniň önemçiligi, himi senatyna gazananan sepketler täsirli beýan edilýär. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyň başlamaşan şäher gurulşyk fiýadatynyň hormat prezidentimiň başçylygyna üstünlikle durmuşa geçirmek netijesinde ak mermerli paýtagtymyz öz üçin gözelligiň hem-de gelecegiň şäher hökmünde dünýädäki ad awraý barkartýar.